Aydym aýt ir günüň göwnün ýad edip, aydym aýt o adyň janyna gatyp, garaşsyz betarap watanyň goýny aydym bolup ýaşamaga münasip. Salam mehriban tamşaçylar. Hormat prezidentimiziň saýasyny, belent ösüşleri beslenýän ata watanymyzyň goýnuny siziň her biriňizde rowaşlyklar arzulap, köňül wadaty gepleşigimiziň täzesini başlaýar. Mehriban ýyleşer, biziň buňky gepleşigimiziň mehmany Türkmenistanyň halk artisti Akjagül Annanowa. Akjagül ilki bilen bize gepleşigimize hoş gördük. Akjagül, hormatly prezidentimiz şu ýylmyzy Türkmenistan beýik ýüpek ýoluň ýüregi diýip atlanyrdy. Elbetde bulam hormatly prezidentimiziň milli mirasymyza, gadymdan gelýän ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň dörüt gelen gymmatlyklaryny aýowly saklamaga, şol gymmatlyklary ýaş nesilden arasynda wagt etmäge dörüt beren ul mümkinçiligde. Gahrman arkadagymyz şu ýyly Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýmek bilen biz aýdymçylary biziň mirasymyza çoň aralaşyp aňyrdan gelýän hemme şahsiýetlerimizi Türkmenistan döwletiniň baý medeniýetini, baý topragyny öwrenmekligimizde borçlydyk goýdy. Sebäbi biziň her bir topragymyzdan önüp ösýän ösümliklerde dermanlyk otlary bar, çöp boýalary bar. Bu ene-mamalaryň eşgallary öňler çöp boýalardan alypdyrlar da şolaň her bir reňkini. Biziň bir ak maýa düýelerimiz bar. Düýelerimizden alynýan meleýüňler, olardan ene-mamalarymyz saçak dokap, şuňky günlere çerini şonu miras goýup, biziňini şu atky döwürde şonu gellemez, gyzlamaz, şol miras ýitirmän, ýoýman şuňky güne ýetirip gelýärler. Onuň biz inni aýdymçylygyň paýyna düşýän zat. Heme täzelik, şu halk köpçüligine täzelik bolup ýaýratýan biziň aýdymlarymyz. Biziň millilige salyp geýýän egineşiklerimiz. Türkmenistan döwletimizden özüniň ötüşi, milli mirasy, medeniýeti, şeýle de gadymy galalary bilen, uly alymlary, döredüjilik adamlarynyň bolanlygy bilen tanalýady. Ata-babalarymyzdan eşdilýän rowaýatlar, destanlar, şu biziň ýurdumyzyň umumyň şeýle baýlygynyň bardygy bizi gowandyrýar, buýsandyrýar. Gahrman arkadagymyz şol Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýen kitaby halkyna peşkeş berdi. Şol kitabyň içinde gazallar, bir näçe Türkmenistan döwletini dören galalar, hanlaryň beýik denan şahlarynyň bolup geçenligi şu kitapda yerleşdirilen gazallardyr, küçtepdiler, hemmesi şu kitapda bar. Bu da näme Gahrman arkadagymyzyň milli medeniýete sarpa goýýarlygy beýik nişan bolup durýar. Men şeýle ajaýyp pursatdy bize şeýle mümkinçilikleri bir aýdymy sazy döretmäge, bir uly mümkinçilikler döredip berýänligi üçin Gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman, mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, hemişe belentdaş aman bolsun. Köp sag bolan, gelin ona gepleşigimiziň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde bir aýdymy tomuşaçylarymyza diňledeliň, söhbetimizden soň dowam eder. Atasın yakan gölleri, boğun sökün göller, indin ağlar aylamamı. Boğun sökün göller,
Sungat adamsynyň durmuşyna täzelikleri bilen elmide ama halk köpçüligi, tomuşaçylarymyz gyzyklanyp durýarlar. Öz durmuşyňyzda täzelikler bardy, görüňmerseňiz. Gahrman arkadaşymyzyň Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi diýip aglan eden ýylyna biz ähli aýdymçylar bolup kuş tepdilermidi. Täze ýüpek ýollar hakynda, miraslamaz hakynda, gadymy milliliklerimizi, şol gymmatlykları aýdyma salyp wagt etmek biziň borjumyz bolup durýar. Beýik Küpek ýoluny hakynda goşgyny biziň milli kuş tepdi aýdymyza salyp otyr. Halk köpçüliginiň göwünden turur diýip umydym bar. Sebäbi kuş tepdi aýdaňda bir halk aýdym aýdaňda bir aýdyşyk aýdym aýdaňda da millilige ýogurup millilige salyp aýtýar. Milli mirasymyzy awak geçemizde şu ene mamalamyzyň biziň şuň kugunlymyzy çenne döreden gymmatlyklary ene şu halamyz biziň geýýän şu keşde el işlemiz nagşlar gödüňe gelýärdi. Türkmen gyýjagaçlarynyň ýan kemaly gelip başlan döwründen şolar şeýle el işleriniň öwredilmegi bulan biziň şu milli mirasymyzyň dowam bolýanlygynyň nyşany. Ha, oýun ustaýdy menen bir da belle keçip gelýär merjen. Ine biziň şu Türkmenistan watanymyz Türkmen topragy gaty bay toprak diýdik-de. Ine şu daşary ýurtlara gidemizde şu kitenlerimizi, milli nagşlarymyzy, milli şaý teplerimizi, doganlyk dostluk konsertlaryny şol eşige geýemizde eýem Türkmen halkynyň bir egin eşiginiň baýdygyny görkezip bilýär. Biz ol hasa begenlerýe, buýtanlarya. hudusyny her bir adam dinlärne hemişe oň öz mehriban käbesiniň hudusy gulagynda ýanglanýar. Enelemizin ýüreginiň ogazy bolup çykýan hudular bize hiç wagt hakydamyzdan gidenok.
Türkmenin ak öýleriniň içinden hemişe bir eneň hugdusy ýaňlanyp duranna, ejelemizin ýanyna baramyzda şol aktyklaryny, hugdularyny biziň özümiziň çağlygymyz, ýaşlygymyz gödüňde gelýär. Sebäbi eje hemişe eje bolýar, ene mudama mehriban, mukaddes käbe. Şolaryň bir ýüreginden çykýan ene hugdusy diňe bir kiçik çağlarda ulynym tolgunlary. Ene hugdusy diýen aýdymyň döreýişini aňyrsy biziň Türkmenistanyň halk bagşy Ödenýän Nobatyň sadyna dörediler. Muny Ödenýän Nobatyň özi sadyny döredip şol aýdymy şoňa saldy. Höwetdeşligimiziň şu ýerini ene hugdusy diýen aýdym men ýerine ýetirip berýär. Ene hugdusyny dinläp çağakam. Aýdym, gözel aýdym, men seni söýdüm. Täsen duýgularyňy aňlap çağakam. Aýdym, gözel aýdym, men seni söýdüm. Durmuşum aydymy mukamlar başı, sol ene hudusy, ene hudusy. Dünyany gülleden sayradan kuşy, sol ene hudusy, ene hudusy. Dünyany gülleden sayradan kuşy, şol ene hudusy, ene hudusy. Göwnüşam çıragy ömür mydany, aýyllaryň asyrlara ulany. İlimiň dowru diýar medany, şol ene hudusy, ene hudusy. İlimiň dowru diýar medany, şol ene hudusy, ene hudusy. Ay, köngül tutarnyň müň perdesinde, şadyandy melengdiň gürdüsünde. Saýly tahyalaryň syňırdysynda, şol ene hudusy, ene hudusy. Saýly tahyalaryň syňırdysynda, şol ene hudusy, ene hudusy. Irsal bereketin süýtdep çoğmasy, garaşdy ülkeme nuruň ýagmasy. Asudalyk agdy berilip nagmasy, şol ene hudusy, ene hudusy. Asudalyk agdy berilip nagmasy, şol ene hudusy, ene hudusy. Şol ene hudusy, ene hudusy. Şol ene hudusy, ene hudusy. Akjol näşe aýdymsaz elemi ören giň düşünjäni öz içine alýar. Aýdymsaz özüni hemraýdyrýan adam üçin şol dünýede ýaşamak,
döretmek, dörüden eserleňi bolsa halk köpçüligine paýlamak uly bagyt bolup durýar. Aýdym iň naýbaşy sözlerden, şygyrlardan ýa-da bolmasa kompozitoriň ýerine düşdi diýen bir owadan sazyndan aýdymçyň bolsa okuyup başarnygyndan kemale gelýär-de edil zynjyr ýaly şol üçsü baglaşyp bir owadan aýdym kemale gelýär-de. Aýdym saz her adamyň kalbyna ýaşaýar. Şol kalbyna ýaşaýan aýdym saz adamy bir ruhlandyrýar. İlk bilen aýdym islemlik aýdym aýtjak bolanda şonuň goşgusyny eliňe almaly. Şol goşgulary eliňe alanda diýen bir gowy aýdym bolup çykjagy özüňe bildirýär, gödüňe gelýär. Onuň käwat özüňe hiňlenýän. Käwat da kompozitora ertip şu goşgyny şeýlerek aýdym etsek näle bolar? Goşgy has agramlyrak bolsa ony bir pis saýdan mulaýym aýdym edip aýtsaň bir has ýüregiňe siňimli bolýar. Şeýle goşgular bolýar, bir bagtyarlyk döwrüni wasyp edýän, bagtly ýaşlar hakyny. Ana onna ol aýdymlary şowkunlyrak bir dipkinlirak aýdyma salsaň has owadan bolýar. Onuň şahyr, kompozitor onuň ýerine ýetiriji üçüti jemlenip, pikirlenip aýdym işlerini aýdym hakykatan gowy aýdym bolup çykýar. Aýdym ýerine ýetirende has bir dehiniňi, söýgüňi, mehriň şol aýdyma siňdirseň, halk köpçüligem şol aýdymy gowy kabul etdi. Akjol siz esasan haýsy şahyr bilen işleşýäňiz ýa size haýsy şahyryň döreden şygyr bolsa tapagy ýok, özüňize iň gowy goşgyňyzy saýlap alyp aýdyma geçirýäňizmi ýa belli bir işleşýän şahyryňyz barmy? Biziň ýaş şahyr Enallamada bar. Maýa Oralguliyewanyň goşgusyny, Gülşürün Hanowaň goşgusyny haçanna denen şahyr goşgy ýazanyna biz aýdymçylarym şonu ýerine ýetirjek bolamyzda, ol biziň ýüregimizde has ýakyn bolýar. Aýdym aýdy wasp edip ýaşyl ýarlary, aýdym aýdy watany täz edip başa, aýdym aýdy alkyşlan ýürekden bolsun, buýsonçly ýaň bolup daglardan aşsyn. Mehriban ýeşler gepleşigimiziň şu ýerine Akjol anan we ýerine ýetirmegine ine şol aýdymy size eşitdirýär.
çol aydymça aydym aydanna diňe bir ugur dönäli aydymsadyň durly ugurlaryndan aydymlary ýerine ýetirip görýärler-de. Ine biziň aydymsaz sungatumyzyň özüni bolan halk aydymlanmadan hemme aydymçylamydan özleri ýerine ýetirip özüni sine görýärler. Ine sizem biziň halk aydymlanmadan ýerine ýetirýäňiz şu ýerde halk aydymlanmady bardy-da söhbetleşip bolsak. Aydymçy mudama gözlegde bolmaly. Ol birdiňe men halk aydym aýtdýan diýip ol şu ýerde durmaly. Ol watanyň waspynam etmeli. Ýaşlarymyň gowurýan söýgü aydymlaryna aýtmaly. Sebäbi aydymçyň özüniň bir köp ugurly bolmagy onuň kämilleşýänliginden, onuň bir özüniň zehiniň has bir artýanlygyndan nişan bolýar. Men heme halk aydymam aýdýan, mulaýym aydymlaram aýdýan, söýgü aydymlaram aýdýan. Men şeýle ajaýyp pursatdy bizi şeýle cennet mekanyna ýaşadýan, o adyl dünýäde, batlyl dünýäde ýaşadýan gahrman arkadamyda köp tawartyn aýdýan, belent tutýan işleri hemişe rowat bolsun. Köp sağ olun Akçoğlu, bizem size gepleşigimizden şu ýerine gepleşigimize gelip beren ajaýyp gurulmagyňyz üçin, ýerine ýetirip beren gowy aydymlaryňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýas. Aydymly dünýäňiz elmydama abad bolsun. Hoş sağ olun, batly bolsun gadamlar. Diňe öňü bolsun ädimler. Bayramlarda saglyk bilen duşuşmak hemmämize nisip etsen adamlar. Ene mehribanlyşar şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz köňle wazat gepleşigimizden bu gedek sanam geçirip durýar. Biziň her biriňize bagtly günleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Bizi şeýle işletli zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jan sag, belent başy aman bolsun. Hoş sag bolun.